Kudratında beýgelen, ähli zatdan dawaraly Hudaý nähili beýik. Gökler onun beýikligini yglan edýär. Gök gümmedi onun ellerinin işinden habar berýär. Olar her gün ol barada aýtmagyny dowam etdirýär. Gijeden gije onu tanadýar. Hudaý gökleri yaradanna yeri hem yaratdy. Ol şeýle hem ýeriň topragyndan adamy ýasady we onuň burnuna ýaşaýyş demini üfledi. Soňra Hudaý adam atan gapyrgasyndan howenäni ýasady. Sevginiň Hudaý erkegi we aýaly özü bilen gatnaşyk edip biler ýaly öz keşbine yaratdy. Şeýlelikde ilki başda olar Hudaýdan gorkup, onu syýlap, onuň bilen sazlaşykly ýaşaýardy. Emma günleriň bir güni bu gatnaşyk bozuldy. Şeytan aýaly gadagan edilen miwäni iýmekde azdyrdy we ol muny adamsyna da berdi. Ol da onu iýdi. Muny etmek bilen adam Hudaýa garşy çykyp öz ýoly bilen gitdi. Bu güne sebäpli adamzat Hudaýdan çetleşdirildi ve Eren bağından kovuldu. Emma Hudaýyň adamzada bolan söýgüsi bes etmedi. Ol hiç haçan öz yaradanlarından aýry bolmak islemeýärdi. Emma adamzada eden günäs üçin ceza bermän, Hudaý nädip mukaddes we kämil adalatyň çeşmesi bolup biler. Öz mukaddes kitabyna Hudaý dünýäni özüniň hökmünden halas etmek meýlini aýan edýär. Ibrahim peýgamber ilkinjileriň biri bolup Hudaýyň bu meýliniň äşkär boluşyny syýnlady. Ibrahim dogry adamny. Sana ak pata berjek we seniň nesillerini deňdiň çägesi we göğüň ýyldyzlary ýaly köpeltjek diýip Hudaý ona wada berdi. Ibrahimyň diýen edijiligini synamak üçin Hudaý ona ogluny özüne sadaka hökmünde gurban etmegi buyurdy. Ibrahim Hudaýa inandy we ona boyun bolmagy saýlady. Emma ol ogluny öldürmek üçin bıçagyny galdyranda Taňrynyň periştesi onu saklady. Ol Ibrahimyň Hudaýdan gorkýandygyny we ona boyun bolýandygyny gördü. Soňra Ibrahim şahlary gür agaçlaryň arasynda çolaşan goçy gördü. Ol oglunyň deregine şol goçy gurban etdi. Şeýlelikde Hudaý Ibrahima günä üçin wagtlaýyn tölek hökmünde gudynyň ýa-da şoňa meňdeş malyň soýulmalygyny görkezdi. Bu gurbanlyk adamzadyň ähli günäler üçin tölek boljak. Iň ahyrky gurbanlygy Hudaý üçin edýänçe dowam etmeli. Günäniň adamy Hudaýdan çetleşdirişiniň deregine Ibrahima berilen gurbanlyk gatnaşygy dikeltmelidi. Mukaddes ýazgylarda bu dünýäniň günäleri üçin beriljek ahyrky gurbanlyk bolmak üçin gelýän biri barada gurrun edilýär. Ibrahimyň oglunyň deregine goçun gurbanlyk edilişi ýaly adam hem bagyşlanyp biler ýaly.
Onun yerine şol biri qurban edilmeli. Käbirler oňa Mesih diýerler. Ýagny ol gelip dünýäni Hudaý bilen hemişelik ýaraşdyrmaly. Peýgamberler Mesih barada köp zatlary takykluk bilen onuň gelmedinden yüzlerçe ýyl öň aýdypdyrlar. İşaya peýgamber onuň doguluşy täsin bolar diýip öňünden aýdypdy. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul dogurar. Oňa ruhy manda bolan Hudaýyň oglu diýen ady dakarlar. Mika peýgamber Mesihiň Beytullahymda eneden doguljagyny öňünden ölüpdir. Zekeriya peýgamber bolsa, onuň Ýerusalyma taýharyň üstünde girjekdigini öňünden aýdypdyr. Şeýle hem ol, Mesihiň ýyzyna erjileriniň biri bolan Ýudanyň oňa dönüklik etjegini aýdypdyr. İşaya peýgamber Mesih gelende onuň etjek işlerini welillik etdi. Rebbiň ýalkany garyplara hoş habary wagyz eder. Göwnü çökkünleri ruhlandyrar. Tutsagullara azatlygy yglan eder. We Rebbiň öz adamlaryny halas etjek wagtynyň gelip ýetendigini jar eder. Ol Mesih kimke? 1-nji asyrda İsa atly peýgamber ýaşap geçipdir. Käbir adamlar ol barada peýgamberleriň welillik eden insany diýip pikir edipdirler. Bu çyn bolup bilermike? Onuň durmuşynda özü barada welillik edilen zatlar berjaý boldumyka? İsa peýgamberden hem beýik boldumyka? Häzir siz mukaddes ýazgylarda ýazylşýaly. Bolan wakalary öz gözleri bilen syn edip, gurrun berýän adamlaryň şaýatlyklaryna esaslanan İsa'nyň durmuş taryhy bilen tanışarsyňız. İsa'nın roluna hiç kim münasip bolup bilmese de onu bir aktör yerine getirýär. Munyň maksady biziň İsa aleyhissalamyň durmuşyny düşünmegimiz we ondan öwrenmegimiz üçindir. Qadirli fiýafel, bu zatlar barada hakykaty bilmegim üçin men saňa bu ýerde bolup geçen wakalary birin ýazýan. Kesar Augustun Rim'in imperatory Beyk Irodun bolsa Ýudeýanyň padşahy bolan nurny Hudaý tarapyn nazar etip bir Meryem atly päk gyzyň ýanyna Cebrail perişti berilýär. Korkma Meryem, sen üstünden Hudaýyň keramatynny. Sen göwreli bolarsyň, emir ogul dogurarsyň. Oň adyna bolsa İsa dakarsyň. Bine hilbeyle bolýar. Men pek gyzagır. Seni keramat nur urşabalar. Hem Taňrynyň gudraty bilen keramatlanarsyň. Şoň üçinem ol keramatly şaga Hudaýyň perdendi diýerler. Onsoň Meryem Elizabetaň ýanyna bardy. Olam özüniň ýaşyna garamazdan göwreli bolupdy. Elizaveta, Meryem, men uyucugum. Sen iň bagtly ýal. Sen çağaňyň bagtly bolar. Çünki men sen sesiň eşitmädimi, göwremdäki çağa şatlykla oýnaklap başlady. men kalbim Taňra alkyş okýar. Gudraty güýçli halat ýerime şatlanyp men ruhum göterilýär. Çünki şu günden başlap hemme nesiller meni siýlar. Rim'in imperator August Caesar'dan ilat ýalygyny geçirmeliýän beýik ferman geldi. Galileýede hemde Ýudeýede her bir adam hasaba almalylar. Şäherde ýaşaýamy ýa-da obodo, onuň ata-babalar nirede eneden gorupdurlar. Bary ýazylmalylar. Onsoň Meryem özüniň odullun adagyry solan Ýusuf bilen ýazylşmagy
Judeyadaki Viflehem şäherine geldi. Emma Viflehemde olar üçin yer tapylmady. Soňra olar bir mal ýatagynyň burçuny özlerine pena tapdylar. Şo töwereklerde çokonlar bardy. Olar goýun makýadylar. Haçanna giýje olaň öňünde Taňryň periştesi peýda bolanyny oň keramaty töwere günnüzlük ýal etdi. Begice Davudyň şäherine siziň ýalkaýjyňyz Taňrynyň nepes ogly İsa aleyhisselam dünýäye indi. Çokonlar şonu dünýä inen çağany sallançagyny görmäge gowlukdylar. Ýalkaýjynyň dünýä inen barda hoş habary ilk ýaýradanlarym şolar boldular. Bir hepde geçen soň çağan sünnet etmeli bolanyna oň adyny İsa takdylar. Bibi Meryem bilen Ýusufny Ýerusaleme Taňryň huzuryna alyp bardylar. Awada tanada olary ýaşyl goja Simeon duş geldi. Oňa keramatly ruh tä İsany görýänçe ölmezlik wesiýet edipdi. Ey Tanrym, men haýyny seni öz sadyk guluňa wesiýet etsiň ýaly öz uğruna göýberip bilýän. Çünki men gözlerim ýalkaýjyny gördi. Bu çağa Taňryň saýlany. Ikiňiziň bagtyňyz açyk bolsun. Dini de surlar gutoran soň olar Ýerusalemden Nazarete gaýdyp geldiler. Haçanna İsa 12 ýaşyna ýetenne Ýusuf bilen Bibi Meryem ony Ýerusaleme Pasha baýramyna gitdiler. Ýöne bayramçylykdan soň ýerlerine gaýdyp gelýärkäler ogullarynyň ýokdugyny gördüler. İsa Ýerusalemde galypdy. Olar ogullaryny gözläp şähere dolanyp bardylar. 3-nji güni ony wadatxanadan tapdylar. Ol Ýudeýanyň dinar ýaşularynyň arasynda oturan eken. Beýle sowallary berýän bu kimiň ogly? Bu Nazaretden ýyldymda düşüp gelýändir öýtdik. Ürrüňde goşulýany bagşla görýän. Hemmeler oň aklyny, düşünjesini hayran galdylar. Oğlum sen näme üçin beýtdiň? Ýüregimi diýarly. Qalkyn kimiň sen gözlemedik ýerimiz galmady. Näme üçin meni gözlediňiz? Ýa-da siz meniň atamyň ýoluny ýöretmeliňmi bilmeýärmidiňiz? İsa olar bilen Nazarete gaýdyp geldi. Ol özüniň akyl paýhasy bilen, özüniň kemale gelmegi bilen, Hudaýyň we adamyň hormatyny gazanmagy bilen tapawutlanýardy. Inspirations film kinokampaniýasy Lukanyň Injiliniň esasyna döredilen İsa adly filmi siziň diqqatyňyza götürilýär. Film Altygarly Fadnak Türkmen film kinostudiýasyna türkmen diline geçirildi. Türkmen diline terjime eden hem rejissori Hanyl Agahanow. Türkmen diline ses verenler İsa Aman Bayramnerdiýew, alyp barjy Nurul Urazurdiýew we başgalar. İmperator Tiberiýanyň häkimlik sürmeginiň 15-nji ýylyna Pontius Pilat Ýudeýany dolanýarýaka, Irod Galileýede ýol başçylyk edýäkä, ilkinji ruhanlar Anna bilen Kayafa döwrüne Hudaýyň kelamyny ýançylykdanlyk deşdi. Onsoň ol günäleriniň ötülmegini ilep, towba edip çokunmagy nesihat berip, bütün Ýordan ýurduny aýlanyp çykdy. Inniden beýle günäh iş etmekden saklanyň. Towba ediň. Hudaý siziň günäňizi geçer. İsa-y Peýgamberiň mukaddes kitabyna ýazylşy Şölistanlykda bir owaz ýanglandy. Gudraty güýçli üçin ýol taýýarlaň. Gudraty güýçli üçin dogry ýoly taýyn ediň. Hemme sülgeler gömülmelidir. Dağlar, bayırlar, tepeler düzlenmelidir. Egrem uğramlıklar gönüldülmelidir. Üdür-südürlükler bolsa tekidlenmelidir. Şonda her bir adam
Tanrı'nın halat ediyenini görür. Bizi näme etmeli? Sen aýda. Siz bir sürü ağzalı kezzaplar. Sen bizim näme etmemiz isleýär? Hakykat aýt. Ýol görköz. Bir nire gitmeli. Kimin köýnegi iki bolsa, köýneginiň birini köýneksize bersin. Kimde azyk bar bolsa ağaçlar bilen paylaşsın. Oğlum. Biz bu yerde salık çığınıyaz. Biz ne etmeli? Yığınamalısından artık yığınamaň. Yer bize näme aýtjak? Biz näme etmeli? Kişiň elinden güýç bilen pulunu alyjy bolmaň. Hiç haçan kişe töhmet atmaň. Öz hakyňyza kaýyl bolun. Sen bir ayt. İsa diýilýän senmi? Men sizi suw bilen şokundurýan. Emma menden başga has mertebeli biri geler. Men oň şaragynyň bagyny çözmäge de yaraman. O sizi keramatly ruh bilen hemem ot bilen şokundurar. O ýagşyny ýamany elekden geçiren ýaly saýlar. Hemem anan ýanlary töweregine ýygnar. Mukaddes ruh kepter sıfatly gelip İsa'ň egini gondy. Şu wagt asmandan sen men eziz perzendim, men gowy niýetlem saňa siňendir diýen owaz eşitdim. İsa 30 ýaşyna ýetenni öz gullugyny berjay etmäge başlady. Ol keramat bilen ruhlanyp ýardanyň dolanyp geldi. Ruhu ony çöllüge alyp bardy. Şo ýerde şeytan ony 40 günläp her türlü nygmatlar hödürläp azdyrmagy synandy. Emma ol hiç zat datmady. Onsoň şeytan oňa şey diýdi. Eger de sen Hudaýyň perdendi bolsaň, onda sen Hudasyň çöregi öwrülmegini emret. Kitapda adam diňe bir çörek bilen ýaşaman Hudaýyň kelam bilen ýaşar diýilipdir. Onsoň şeytan onu dagyň üstüne çykaryp oňa göz açyp ýumaz salymdy bütün dünýäni görkezdi. Şu baýlyklaryň üstünden höküm sürmegi saňa tapşyraryn. Çünki bular menki, kim islesen berip bilýän. Eger de sen maňa taqdim etseň, şularyň bary senki bol. Kitapda diňe sen öz Hudaýyňa taqdim et. Hem de diňe şoňa kulluk et diýilipdir. Soňra şeytan onu Ýerusaleme getirip Wadatxanaň tepesine çykardy. Eger de sen Hudaýyň perdendi bolsaň, şu ýerden aşaklygyna bökersiň. Çünki mukaddes kitapda Hudaý öz perişdelerine seni goramagy tapşyrýar. Hem de olar seni ellerine götererler. Hatda senin ayaklaryňy da daşa degirmezler diýilipdir. Kitapda öz Taňryňy synama diýilipdir.
soň İsa öz öňü we sen ýeri bolan Nazarete dolanyp bardy. Paron. Salam. Şemme ony İsa adatdaky syýaly ibadetlana bardy. Oňa İsa-y Peýgamberiň kitabyny okap berdiler. Tangryň ruhu maňa siňdi. Çoň çynyma maňa gedaýlary hormat etmäge, ýesirliň adatlygy çykjagyny, we körlüň gözleriniň açyljagyny, emme ýezlenleri adatlygy ilan etmegi, olary Hudaýyň halat etse günüň gelini habar bermäge maňa pata berdi. O gowatlar aýdy. Şu ýazylanlar men okap durgan berjay boldy. Yazılanlar berjay boldy. Bu da atları diňe ýalkyjy berjay etdiler. Siz maňa hekim, ödük dertten halat etken atalar sözüni ýatladardyňyz. Siz maňa elbetde Kapernaumda bolanda öz watanyňyzdy berjay etdi diýerdiňiz. Men size aýtdym, öz watanyny hiç bir peýgamber tuwa edilen nädir? Şeýle sözler bilen İsa özüň olaň ýalkyjydygyny, adamlar ýalkamagy Taňry pata berip ýerendigini düşündirjek boldy. Ýöne gynansak da Musaýlar ony ýalkyjy hökmüni kabul etmediler. Olar ony gaýadan taşlamagy karar etdiler. Ýöne İsa ähli märekäň içinden geçip öz ýoly bilen gidiberdi. Şeýlelik bilen ol Galileýadaky Kapernaum şäherine baryp ýetdi. Rim baswalçylarynyň zulmy hemme wagtdakydan güýçli. Şoň üçin adamlar Taňryň ýalkyjysynyň gelip özlerini zulümden azad etmegine garaşýadylar. Esselamu aleykum. Wa aleykum esselam oğlum. Aýyp men götürürüm Kasim ol. Götürür. Näme ol bizden gitmegi ony döwdümi? Bir zaday. Bize näme döňürse bir zaday. Bir de öwre. Erik bakma. Bir sapar iki tane adam ibadete geldi. Birisi dinlar adam diye beylekti bolsa, talgıt yığınayıcı diye, dinlar adam bir kıra çekilip, ey Hudaý, men sana minnetdar, men kıskanç däl, bir näçe real ayalma bir gopalygym edemok. Sebäbi men şu talgıt yığınayıcı ýalylar. Hep kede kagdym mekliýär. Şu gündümiň ondan birini sana berýänip, ibadet etmäge başlady. Talgıt yığınayıcı bolsa diňe ýüzüni sallap, ey Hudaý, men günäkär, rehmin gelsin diýip döşnürdi durdy. Men size aýdyn. Olar ibadathanadan gidenlerine dinler adam däli talgıt yığınayıcı Hudaýa gopal bolup çykdy. Çünki kim özüni ulumsy tutsa ol kiçeldiljekdir. Kim özüni kiçi tutsa ol ululdyljekdir. Ana o doraga ýüzeliň suwuňçyň ýerine. Şo ýerde toruňyzy taşlap görüň. Aýym oğlum, biz uzun izilap fermenlik ýöne torumada ýekece balygym düşmedi.
Yöneten hayiş etsen, torumu taşlayar. Yaku, ya! Yaku, ayıklarını bir erik getirin. Balıktan çıkarmaya konak edin, Sidra. Edip işim köp wagty tutdular. Beke dedik, şu yeterlik bu. Ey Huday günemet. Men günah iş ettim. Korkma. Inna adamlarla meşgul bulardım. Men yanıma gelin. Sözlenme kulak asın. Kalbini deyinceler. Anan yan molsanız Hudaýy gözle. O yanınızdaka onu takdim edin. Näletkerde koy piyalinden kayıtsın. Kanunu bozayan ervet niyetinden nänsin hem Tanra takdim etsin. Çünkü ol ähli günäleri geçýändir. Onsoň sizin kalbyňyz rahatlanır. Hem salamatlıkda yaşardır. Gelye, anhaun, Ferit. İsa, yalvaryan men gidip halas et. Oňa resmin insin. Oyan 12 ýaşa değil. Ne mutha ölüp bar ya, kömek et, yalvaryan, kömek et. Ýaýyr. Ulak atdyýdyň öldü. Ýalwaran peýdasy ýok. Mugallim adar berme. Korkma sen yönü anan. O yine de diriler. Ağlama. Bıgız ölmeyenler dini uklaptır. Beyzim. Tur. Munnaharla. Onun bir dene molunu hiç kim aytma. Şondan köp wagt geçmäke İsa aleyhissalamy Matveýle duş geldi. Ol şäher derweziniň agzyna gömür kakygyny ýady. Men yerime düş.
Onsoň Isa wada etmek üçin baýrlyga çykdy. Şo ýerde giýjesini wada edip geçirdi. Ertesi gün ýerden bolsa ol apostoller dip at beren 12 san şagirdi bilen salamlaşdy. Simon olama Piotr'ym diye. Oňdagany Andrei. Jakub. Johan. Filip. Bartolomei. Matvei. Hem de Fama. Alfeýiň ogly Jakub. Simon, oňa zelatan diýerler. Jakubyň dogany Ýuda. Hem de Ýuda Iskariot, o soňra Isa dönüklik eder. Diýwanalar tez bagtly. Çünkü bütün dünýä sizinki. Ağaçlar tez bagtly çünkü karnıňyz doýurarsyňyz. Ağlayanlar tez bagtly çünkü tez gülersiňiz. Sizi ýigrenseler, nälet deseler, özüňizi bagtly tasap ediň. Hemmesi insan ogul sebäp bildir. Egerde şeýle bolsa gaýtam sizi şoň şahatlanyň. Asmanny sizin syýlaňyz uly bor. Çünkü peýgamberler bilen atalar şeý dipdirler. Menne barşy? Menne barşy diýdiň näme? Kim baý bolsa dat günne. Tez görjeňizi gördüňiz. Ay, o baý bolmak isleýän ok. Bu bir kem hakky. Bugün kugulýänler dat günüňizde. Çünkü bahmaglardyňyz. Tedew barşa çykarsalar dat günüňde. Çünkü galyp peýgamberleň atalar da şeý dipdirler. Ýöne kim kulak asýan bolsa, meniň o öz düşmanyň söý diýer. Seni ýigrenýänden günäsini geç. Näletlenleri işin oň bolsundy. Bugünüňe degenler üçin doga oku. Eger bir duluň ursalar, beýlekiň tut. Ya da sen eňiňdäki doganyň alsalar, oňa köýnüňim çykaryp ber. Dileýänleri hemişe sataka ber. Bir zadyny eliňden alsalar, onu ýyzyna berdiňmi? Özüňi näme diýen bolsaň, keseklere de şon et. Egerde diňe özüň töýýän bolsaň, näme üçin Hudaýdan şepaata garaşýar? Diňe özüňe ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaň, näme üçin minnetdarlyk garaşýar? Onu günälerim şeý diýerler. Näme üçin o zenan elini nägerýär? Oň bilen gürleşme, oň ne hakkı var? Ýigrenji. Yok.
Düşmanlarına yağışılık edin. Hemişe karıdı verin. Ulu siyliği münasip borsunuz. Tezi Tanrı'nın tövgüsünü kazanarsınız. Çün kol kadir bilmezlere de ızgıysızlara da den derecede erehimli. Sizem Tanrı'nın erehimli yali erehimli olun. Bizi halas et İsa. Kişini yazgırman, özünüzem yazgırılmarsınız. Näletlemen. Özünüzem näletlenmersiniz. Bağışlan. Sizem bağışlarlar. Bize yol görköz İsa. Näme bersen şolom qaydyp gelir. Çünkü hemmesiň özüňe baglydyr. Kör adam körü yol görkezip bilermi? Şokörlüň ikisem bir çukur yıkılaymazmy? Sen hem çün ketekiň tehelçe aýbyny görüp özüňdäki ulaýbam göreňok. Halifamız bize yol görköz. Biziň bilen mol Tanrym. Seni doğran ene bagtlene halifamız. Az doğruda Hudaýyň kelamyna kulak atýanlar, şoňa uýanlar bagtlylar. Men şonu bilmek isleýän. Sen pikiriňçe näme ol? İsa mätimi? Şu takwa adam İsa'ny öýüne nahara çağırdy. İsa da oň öýüne gelip gojaýynyň ýanyna oturdy. Han çağılır barın. Eşitdiniz mi? Barın oyna. Barın barın. Olar baran yerinde yakınsızlık ediyorlar. Şeyler mi? Olay al bir yerde näme işleýär? Önemli mi? Vay hal näme diýär? Eger bir hakykatdan da peýgamber bolsa özüni ellegir ýana ýalyň nähil aýalygyny bilerdi. Bayalyň ählayplaryny bilerdi. Men oň kimdigini bilýän Simeon. Äder bolsa maň kulak as. İki tane adam birine bergili bolupdyr. Biri 500 dinary beýlek bolsa 50. Ýöne bergilerini üdüp bilmendirler. Algyly ikisiniň bergisini geçipdir. Şolon haýson has gowurar. Men pikirimçe haýsynyň köp bergisi geçilen bolsa, Dogry aýdy. Görýärmi şunu? Men sen öýüňe geldim. Sen bolu aýagymy ýuwmagy da suw bermedin. Baýal bolsa aýagymy gözüniň ýaşy bilen ýuwdy. Saçlary bilen süpürdi. Sen başta meni öpmedin. Ine görýärmi? Baýal bolsa men aýaklamy potýar. Elime çalmak üçin maňa ýag bermedin. Baýal bolu men aýaklamy müşk çalyp okulady. Men şeýle diýen. On görkeden belen sevgisi ähli günahlarının geçilenini tatbikleýär. Kimin günäsi az geçilse, on sevgisi mazdır. Sen günahlan geçildi. Anam seni halas etti. Barıt et. Men Şeýdip İsa ýurt gezip sapal durmuş barada hoş habar wagt edip köp ýerler aýlandy. Oň ýanyna bolsa 12 tane apostol şägirdi, hem de bet kılyklardan saplanan aýallar Maria, oňa Magdalena diýerler. Irodun köşküne kulluk edýän Huzanyň aýaly Ýanna, hem de Suzanna bardy.
Eret padşanyň öz insiniň aýalyny öýlenenini ýazgaran üçin padşa ýoğan çokunurjyny zindana taşlapdy. Näme? Biz Naýyn şäheriniň derwedetine ýetemizde göýlekçiler geçip barýan eken. Jaýlama galyp barýanlary bir dul aýalyň ýek ogly eken. İsa onu görüp, rehimini de tabyda elinde girip, "Ýaş ýigit, men saňa ýüzlenýän, tur" diýdi. Ondan ölen ýigit canlandy. Şeýdip İsa onu enesine gowşurdy. Sen ondan sonra biziň hemmämiziň garaşýanymyz senmidi? Ýa-da başga bir dünýä inmelimidi? Halifamı. Halifamı. Bizi Yohan soran diýip berdi. Siz biziň şo garaşýanymyzmy? Ýa başga bir dünýä inmelimi? Bardaňa göreneşdenden gurrunmer. Körler görýärler, maýyplar ýörýärler. Maňa sygynýanyň hemmesi bagtly. Ayşe diýen, meni galdyrsana. Meni ýeňine minni. Gelmin, inni görýäm. Indi men İsa'ny görýän. Bir daýhan ekin ekmegi meýdana çykýar. Oň taşlan tokumlaryň bir näçesi ýoluň üstüne çiýe, 10 batalyalar guslar çokýar. Bir näçe tokum daşyň üstüne düşýär. Olar gögörýär, ýöne suw ýetmän gurýar tokumnyň käbirleri. Qara tikeniň üstüne düşýär. Gögörünni olaram tiken mowquru diýär. Emma bereketli toprağa düşenleri ösýär. O hasil berýär. Käbir başlar 100 zaneden getirýär. Halifam, näme üçin sen hemişe mysal getirip görüň berýän? Size älemiň sirlerini düşünmek Hudaý tarapyn berilipdir. Başgalarına ol misallar türen ýetýär. Diýmek olar seretler de görmeýärler, eşitler de düşünmeýärler. Ene şo misalyň manysy. Biddäne Taňryň kelamy. Ýoluň üstüne düşen dänler olar şol eşdýänler. Emma şeytan inanmasınlar, hem halas bolmasınlar diýip Hudaýyň kelamyny olan kalbyndan alyp gidýär. Daşyň üstüne düşen tokumlar bolsa kelamy eşdýänler hem onu kabul edýänler. Ýöne olan kökü ýokdur. Olan inamyzak bolmaýar. Wagty gelende olar adýarlar, hem gaçyp galýarlar. Qara tikeniň üstüne düşen däneler olar şo eşdýänler, ýöne olar şu durmuşyň aladalary basýar. Olaram hatil vermeýär. Bereketli toprağa düşenler, Taňryň kelamyny eşdýänler hem de onu öz kalbyna saklayanlar. Olar çydamyl durup hatil berýärler. Hiç bir adam şemýek onu batyrmaz. Ya da onu gizlemez. İçeri girýänler ışık görür ýaly, emişe şemdan oturdur. Çünkü ayan bolmajak hiç bir gizlin sır ýokdur. Hem de mälim bolmajak hiç bir pynhan zat ýokdur. Şoň üçin hem ünsür guragasyn. Kimiň ruhu baý bolsa ol ýene-de artar. Kimde bolmasa oň özüne bardyr öýtüp berenem elinden gider. Oğlum, ejem bilen dogonlyň sana köçede garaşdyrlar. Görüşmek isleýärler. Men ejem hem dogonnym Taňryň kelamyny eşdýänler, hem sagynýanlardyr.
Bir gezek İsa yaranlar bilen qaýykda ýüzüp barýaka, olary gelin kölüň beýlek kenaryna geçeliň diýär. Şonu ýüzüp barýakalar İsa uklapdyr. Halifa! Halifa! İsa! Oğlum bir kelak bul ya! Onlar beni kark ediyor. Kim Mehmet kark bunu? Beni kanat et. Halifa! Bir kanat bunu! Hani sizin anamınız? Onsoň olar Galileýaň garşysynda ýerleşen Gadarinliň ýurduna gelip düşdiler. İsa, kudreti güçlü Tanrı'nın perdenini menden nämisleýän? Haýyş edýän, meni horlama. Sen adyň näme? Legion, sana ýalwarýar. Bizi deňize gark etme. Bizi şu taýdaky doňuzlaryň arasyny ber. Onsoň arwahlar adamdan aýrylyp Siz nire? doňuzlara geçdiler. Gidin şu yerden. Sen saati oy. Yok bol şu yerden. Hemmeňiz yok bolun. Yok bolun. Yok bolun. Sen nire gitseň menen sen bilen giderin. Sen bilen gitmäge ruhsat et. Bar öňüde. Hudaýyň göz görkezini gurrunmer. İsa hem şagirdleri birler taşlap Vifsaýy ugrady. Ýöne bolup geçen waka barada ýören köp adam eşitip oň ýyzyna düşdiler. Akşam olaylarını bolsa Simon şeýle diýdi. Mollum,
Adamları goýber. Özlerini pena hemde bir döwüm çörek tapar ýaly. Goýular töwerekdäki owalara gitsinler. Bir çöllük ahyry. Sizin özüňiz bularny harlardyňyz. Ýöne bizde barjydy 5 tan çörek bilen 2 tany balyk da. Ey beyik Tanrym! Bütün alemin hükümdarı! Bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Allah'ın ya. Halk meni kim hazap etdi? Sana iyan şokundurcu diýerler. Sana iliyan öz diýenem bar. Üçüncüler senin täzeden dirilip dünýä inen kadymy peýgamber hatap edýärler. Sizin özüňiz meni kimdir öýdýäňiz? Sen İsa'nın özü, sen Tanrı'nın nefesi oğulsun. Siz bu barada sesiniz çıkarma. Hudaýyň perdendi horluk görür hemde inkar ediler. Onu öldürler. Emma 3 günden soň ol täzeden diriler. Hani kimmeň bile gidýär? Men sen bilen gidýän halipam. Ýöne ilk bilen maňa maşgalan bilen boşaşmagy ruhsat et. Egerde yer türmäge başlap häliçinde ýydyňa garanjaklajak bolsaň tapaly mekanatynyň peýda bolmaz. Men ýydyma ýerjek her bir adam öz hakda pikir etmelidir. Öz takdirini boyun bolup hemişe men ýydyma bile gitmelidir. Çünkü kim janyny gorajak bolsa olany ýitirer. Men hatyrama janyny bagyş etse olany halas eder. Öz janyň pida edip bütün dünýäň eýet bolmakdan ne peýda? Eger kimdir bir meňe öwtlemen kär etse, açanna Tanryň nepes ogly gudraty beslenip gelenne, o da şonu inkar eder. Men size aýtsam, siziň araňyzda heniz dirika Tanryň sapaly durmuşyny görjükleri bar. Soňra İsa öz ýany bilen ýogany Ýakub hem Piotr alyp wadat etmek üçin dağa çykdy.
Ol ibadet edip durka 100 keşfiyet gödi. Geyimler appak bolup nur saçıp başladı. Birdenem Peygamberler Musa bilen İlyas peýda bolup İsa'nın ýakyn wagty öljegini hemde Ýerusalimde näme bilen boljakdy barda gurrun berdiler. Tanrı'nın buyruğunu bir caydır. En Yerusalim'de ölürsün. Dağdan nüşkelýä käler Piotr İsa ýüzlendi. Mollum. Biziň hemmämiň şu ýerde bolanmaz gaty gowy. Biz üçden çatmadyk ya. Bir sen üçin. Şo wagt bir bölek bulut peýda boldy hemde olaň üstünden nur saçdy. Haçynna asmandan ýenen uwaz bulutlar göwsüp, "Şu men eziz perzendimdir. Näme diýse kulagasyň" diýenne şägirtler ör gökden geldiler. Muallim, yalvaryan oğlumu kömek et. Haýyş etýän, oňa kömek et. O men ýalňyz oğlum ahry. Sen şägirtlerden oňa kömek edin diýip ýalbardym. Ýöne olar kömek edip bilmediler. Ahlaksyz azgyn nesiller. Men näçe wagtlap siziň araňyzda bolup çydak gederin. Hani getir oğlum. Benim yarasam bitti. Gen yüreğimeli. Ýanyň öz şägirtlerini öwredişi ýaly bize de ibadet etmegi öwret. Ibadatda şey diýerdiler. Ey kudrety güýçli ataňyz, bütün älemiň hökümdary. Sen adyňa keramat. Sen bizi halat etjek günüňe garaşýas. Sen asmandaky erkeslegiň ýeriň ýüzüne de ýaýratyn. Biziň günnelik yrkymyzy her gün ýetirip dur. Hemde biziň günelemede bagyşla. Bizim özümize bergiler bagyşlaýas. Azdyrma adana da duçar etme. Dilek edin. Dileňiz hatyl bolar. Gözlän. Gözlän tapar. Kapy kakyn siziň üçin kapy açylar. Çünki her bir dilekçe berilýändir. Hem de gözləyəni tapylýandyr. Kim kapyny kaksa şoň üçin kapy açylar. Hey da atasy öýde ol balyk dilese ýylan merip bilermi? Ýa-da ýumurtga dilese. Oň ýerine içýän merip bilermi? Eger de siz gaharly wagtyňyzda da çağalary rehmet diýen bolsaňyz,
Onu kudreti güçlü ödünü yüz tutanlara şökman keramatlı ruhun tengdirer. Şu sebepli men size aytýar. Yaşamak üçün näme emelliginiň, eginiňizi näme geymelliginiň aladasyny etme. Çünkü yaşayış imitden deri urdur. Beden bolsa geyimden. Siz kargalara seredin. Olar ekenoklarım, kalla saklayan zaylarım yok, kallalarım. Sonunu da Huday olan ırtını yetiriye. Sizin şo işlerde näme artykmaçlygyňyz bar? Sizin haýty beriňiz öte ünnip, adajykda bolsa boýuňyzy östirip biljek. Tel çaladan başarmayan bolsaňyz, näme üçin başga datlaň alajasyny diýäňiz? Ene şuullar alyp görüp, bulaň ötüşine tiýnedim. Bular rahmet çeken oklar yüpegren oklar. Hatta şöhret dünya ýaýran Süleyman Paşa da şulon käbirlerçe geyinmendir. Egerde Hudaý erteti ojaga taslanjak meýdana gotlary şeýle geyindirýän bolsa, sizi geyindirmeňem bir alaçyny tapar. Bet gumanlar. Bizim ınamız artdyr. Sizin ınamyz dareň däne ýaly bolsa. Sizi mene şu daragda Ýödüň köklüň bilen goparda deňde geç diýýäňiz. Olam siziň deňiňiz etýär. Şonu günah işler etmek size meýildir. Ýöne adgynyga ýürýäniň dat günde. Oňşuň azak sagan azyrýanyny görünüňden gowtoň boýunyna degirmenin aşyna asyp, düýpsiz derýa taşlan gowdur. Taňryň sapal durmuş näme meňdi? Ene o şeýle. Adam daryň dänesini alyp meýdanyny ekýär. Ýani göwür daraq däl ululýar. Oň şakalaryny kuşlar höwürt gelýär. Men düşünemok, o näme görürüň medýä? Sen näme üçin talgyp girmeýänler, hemem şoň meňdeş ziviller bilen ýiwitýän. Taga adamlar tebebe mätäşdir. Diňe nätaglar mätäşdir. Men biri takwa adamlar tawba etmäge çagyramok. Men adaşanlar ýola saljak bolýar. Bize taňryň sapalyrym şuardy gurruňy, o ýerde näme bar? Korkmaň ýaş ötürümdir. Çünkü Hudaý size sapaly durmuşy merhemet etdi. Hoş golumyz satynda pulny gedaýlara paýlaň. Özüňde bir torba etiniň. Şeýdip asmanyny özüňde ebedi tükünmeýän hadyna gazanarsyňyz. O torba ogram olaýlaşmaz. Onu güýe diýmez. Onuň hadyna nerede bolsa ýürüňizem şo ýerde bolar. Sen zenan öz keselimden kutulýasyň. Eredin, görün, bu kuturly, Kudrat, Şöhret, Hudaýa şükür. 18 ýyllap gördüm. Tamrin seni bela beterlerdir goradı. Dede işlemek üçün 6 gün verildi. Diýmek derdiňizden utulmak üçün şo günden birine gelin. Ýöne şemme günnäl. Siz 204. Siz näme şemme güni eşekleňizi ýa-da öküzleňizi suwa ýakmaga gitmeýäňizmi? Ene şu pakirin şeytan 18 yılla birini büküp koyupdur. Näme bunu keseline şenmeğini halat etmeliämi?
Keremli halifam. Bak sapal durmuşum nasip olmak için min näme etmeli? Näme üçin maňa keremilliýär? Hiç kim keremillerler, diňe Hudaý keremil. Sen şowutları bilýärmi? Zina işleri etme, öldürme, oğurlama, yalana şayatlyk etme, göz eneň ataňy hormat koy. Men ýaşlygymdan başlap şol öwütleri dol berja edýän. Sen ýene bir zat etmeli, bar zatlan gedaydyr paýda. Sonra asmanyna sen hazynaň mor. Ine ondan gelle, men ýedyma düşüber. Ýöne biz sewdegerlere, özümizden barly adamlar. Barly adamlar tapal durmuşa geçmegi nähil kyn görýärler. Barlyň tapal durmuşa geçenden düýäň iňňäň özünden geçen aňsatdyr. Onu kim tapal durmuşa geçip biler? Adamyň başarmayan zatyny Hudaý başarýandyr. Şol Taňryň sapal durmuş diýeniň niride? Taňryň sapal durmuşy göze görünýän nädir? Hiç kim seret ana olýmaz. Çünki sapal durmuş her bir adamyň öz kalbyndadyr. Şeýle bir günler geler. Taňryň nepet oglunyň görüň günleriň ýekejekini görmäge ýöwet edersiňiz. Ýöne ýyllarymyň asmanyň bir ujuny ýalpyllap, beýle ujuny ýeteni görüp bilmeýsiňiz ýaly onam görüp bilmersiňiz. İnsan bu dünýäde kömrem şoň ýaly bor. Emma oňa ilk azap çekmek, adamyň onuň ýüze urmegi maňlaryna ýazlandyr. Zemin, asman, sumat bolsa da Hudaýyň kanuny sehelçede üýt gömez. Köp peýgamberler hem paşalar sizi görýän zatlary görmek istediler, ýöne görüp bilmediler. Eşdýäni eşitmek istediler, ýöne eşitmediler. Biz näme etmeli? Tewratda näme diýilýär? Sen oňa näme düşünýän? Kudraty güýçli Taňryny çyn ýürekden söý. Bütün janyň teniň bilen, bütün gujur gaýratyň bilen, akyl paýhatyň bilen söý. Hemde ýakyn ýadyňy özüň şöger. Sen kak, şeýle de ýaşamaly. Men ýakynym kim bolmaly? Elbetde şol etgerler edel. Akýasir kim? Bir adam Ýerusalimden Yerihona barýan eken. Garakçylar onu yaralap, on giyimlerini tıpırıp özünüm ölüm haline taşlak gidipdirler. Onun şo ýoly bilen bir ruhany geçip barýan eken. Ol şol adam görüpdir, ýöne duşundan geçip gidiberipdir. Şo ýoldan awadathana gullukçysy Levitem geçip barýan eken. Olum yatan adam görüpdir-de geçiberipdir. Emma bir Samariýaly yatan adamyň ýanyna barypdyr. Oňa erehminip ýüregi awapdyr. Samariýaly o biçare kömek edýär. Onu eşege mindirip mihmanhana alyp gelýär. Şo ýerde udyn gije oň aladasyny edýär. Gidenni bolsa şo Samariýaly mihmanhanaň eýetine 2 dinariýa berýär. Hemem yarala seretmegi tapşyrýar. Men dolanyp gelemde bolsa sen ähli çykdyjylygyny tölerni ýa. Garakçylardan eziyet çeken adama şol üçüsiniň haýsysy ýakyn hökmüni dogry hereket edipdir. Şolaňa rahmeten atam. Sizem şeydin. Gecicik çağılary men ýanyma goý berin, goý gelsinler. Taňryň sapal durmuş şeýledir. Men hakykat beýan edýär. Kim sapal durmuşa gecicik çağı ýaly ynanmasa olaňa ýetip bilmez. Ýöne kim maňa çağaňdan şeýaly ynansa, oň meni bereni de ynanlygydyr. Siziň araňyzda iň kiçiňiz diýmek iň ulýaňyz bolup çykýar. Hey, bu ýerde näme bolýar? Nazaretli İsa ýaňçy duşumyzdan geçip gitdi. İsa! İsa!
ismin gelsin, bana kömek et. Sen menden näme isleýän? Gözümün açılmagyny isleýän. Gözüň açyldy. Sen anamyň ten gözüň açdy. Men görýän. Men ýagty jahany görýän. Men görýän. Şeýlelik bilen İsa Ýerusaleme urady. O nira barsa ýoluny uly bäreke garşalýady. Adamlar ondan halas bolmagyň ýoluny salyp bermegi, tapal durmuş barada köprek gurrun bermegini soraýadylar. Bu adam hakyky peýgamber. Kudret güýçli, merhemetli, meni halas et. Ey kudrotly güýçli beni halat et. Ey kudrotly güýçli, sana salawat. Bize hak ýol görkezip ey kudrotly güýçli. Onu garşy alýan halk İsany eýýäm öz halifasy hemde hökümdar hökmüni kabul edýärdi. Ýerhonuna bir salgyt ýygnaýjy bardy. Oň ady Zakkeýdi. O salgyt ýygnaýjy. Üç tiýdirak Zakkey. Şuň men teň öýge barmakdy. Men goýma. Kimiň öýüne gitmek isleýär? Zakkey İsa'ny nerden tanýar? Ulug asam. Men öz ähli walymyň ýaryny 7 aýlara berjek. Egerde kimdir biriniň göwünde degen bolsam, men oňa 4 eti köp dilerdim. Hiç inanır ya. Halkıt yoluncu, Yunan halkıtlarının iyiliğine paylat görünü asla ananı mı? O gördün zaten. Onun şöyle Tanrı'nın nazar düştü. Çünkü bir de Ibrahim'in neslinden. Yalkayıcı ağlaşanları yola salmaya geldi. Ulu Hasan. Biz Yerusalim'e gideriz. Şo yerde Tanrı'nın perdendi baradaki velilik bilen aydan sözler berjay bolur. O but paradlan eline verdiler. Oň üstünden gülerler. Matkaralarını o diyavra yeterdiler. Onu yencerler hem öldürürler. Emma üçüncü günü o diriler. Insanyň günälerini ýuwmak üçin öldürileceğini bilýänem bolsa, İsa Ýerusaleme tarap ýola düşdi. Ýolly oň baran ýerine onu adamlar garşalýady. Hem merde oň gelmegini begenýärdiler. Oňa özleriniň hökümdary diýärdiler. Şähertlerini tapşyr, goýalar seslerini kessinler. Eger dolar seslerini kesseler, olan gereğine dağışlarım gıyırıp başlar. Haçan İsa Ýerusaleme goly gelip şähere göz düşenne,
Oňa haýpy gelip ağlady. Eger de sen paragat durmuşyňy nämen gorýandy bir bilsedim, ýön ol sen gödüňe görnenok. Şeýle bir günler başyňa düşür. Sen düşmanyň daşyňa garymlar bilen kurşap alarlar, ondan olar seni tozdurarlar. Çağalara seni qararlar. Seni yıkan yumran ederler. Hemmeten men seni haçan görmäge geljegimi bilmäniň üçindir. Şoğunlar Yerusalimdaki mukaddes ibadathana, Hudaýy ibadet edilýän ýere meňdemän, jygyllyk bazaryna meňdädi. Yerde en mühim ibadeti durdup yazıptır. Siz o zaman karatçılığın mekanına uğrup dönün. Ol men mağazamı kovalya. Tutun onu. Käbir ruhanlyň arasyna İsa garşy çykyşlar artyp başlady. Sebäp halkyn öz hökümdar diýip ykrar edýärdi. Köp adamlaryň diýen hökümdar diýip gylan edip börenlerini eşitdim. Hökümdar? Gedaýlaň, uğurlaň, jelipliň hökümdary. Oňa meňe de şir köp görünür. Olar gelýärler de men hökümdardyryn diýärler de ýetik diýärler. Ýalňyş pikir ananmaň. Oňa ýyna erýänler barha köp belýär. Adamlar oňa anýalar. Oň hökümdardygynydan anýalar. Men sizi öňünden duýdurýan. Bu düzgünlik häziriň özüne besedilmese, özüňiz jogap bererdiňiz. Oňaýdan hak. Şo Galileýala diktime wagt boldy. İsa 200 ruhanlary, olaň kalp taýlymatyny barha köp paş edýärdi. Barha köp adamym oň ýüzüne ýerýärdi. Ýön ol şol wagtda düşmanlaryny möçüp birýärdi. Bir sapar İsa ibadathanada bir garyp dul aýalyň 2 sany gara şaýyny sadaka berenini gördi. Bu kata da ahiri. Näme köprek berip bilen okmy? Men size aýdaýyn. Bu garyp aýal hemmelerden köp berdi. Çünkü beýlekleň hemmesi diňe özlerinin artykmasyny Hudaýa sadaka berdiler. Baýal bolsa, garyp bolansoň özüniň ýyjegin sadaka berdi. Bize jogap ber. Sen beýle gurrun etmäge hakyň barmy? Kim sana ıhtiyar verdi? Belki men soragyma jogap ber. Aýdyň ýany çokundurmagy ıhtiyar beren Hudaý me adam. Biz näme diýdik kök? Eger de biz Hudaý diýsek, onu näme üçin siz ýanyny anmadyňyz ýer? Eger de biz adam diýsek, bütün halk bizi daşlap öldürer. Çünkü olar ýanyň peýgamberden ananýarlar. Oňa kimiň ıhtiyar berenini biz bilemzok. Oňaly bolsa kimiň ıhtiyar berenini men size aýtman. Bir ýedek bir adam üdüme kepdir. Hem don kärenetine beripdirdi. Köp gatlyk öýünden çykyp gidipdir. Hasyl ýygnamal wagty gelende bolsa, ol öz paýyny almak üçin 'Ýan-ı 'Wan-ı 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 'Wan
Hiç saat bermän ýygyna boş gaýtardylar. Ol ikinji gulny beripdir. Ýöne kärenleşler ona menjepdirler. Maskaralapdyrlar hem de hiç saat bermän ýygyna gowupdyrlar. Ondan ol üçüncü gulny beripdir. Emma kärenleşler ona menjip yaralap gowupdyrlar. Şonu üdümge ýeti ödüne men nästemkä? Men gowurýan oglumy bereýin. Mundan awtontalar gerek diýipdir. Emma kärenleşler onu görüp özlerini bu hojaýynyň ogly. Biz onu öldür. Şonu üdümli haýat bir de miras kalır diýipdirler. Aydylar. Aydylar. Olar onu üdümli haýatdan çykaryp öldüripdirler. Ondan hojaýyny şo kärenleşler bilen näme etmek galýar? O da gelip şol adamlar öldürür hem de üdümlü haýatyny başgalara berer. Şeýle bolsa bir hekayet näme aňlatýar? Guruluşçylyk gerekmez diýip taşlandaşy gaty gerekli bolup çykdy. Kimde-kim şo daşyň üstüne ýykylsa kül öwren bolar. Egerde daş biriniň üstüne gaçsa, ol onu mınjıradar. Muallim, öwrüdýän zatlaryň hakykatdygyny bilýär. Senin nähil adamdygyna seretmän, temmeleri dogry ýola gönükdirmäge çalışýanyny bilýär. Sen bize aýt, Rim imperatoryna salgy tölemek biziň üçin kanunmy ýa-da ýok? Janap, o seni sözüňde tutjak bolýar. Ana maňa bir kümüşdeňe beriň. Şoň ýüzünde kimiň suraty bile ady bar? Keserin. Kesaryň kim bolsa, Kesaryň kiň barny Kesary. Hudaýyň kyny, Hudaýa beriň. Indi sen näme jogap berersiň? Dowsuz çörek bayram goýulýardy. Oňa Paska da diýerler. İsa Piotr bilen Ýohanny Paska naharyny taýýarlamagy berdi. Ejer çekip başlamak ham siziň bile Paska naharyny ýetim geldi. Men size aýtaýyn. Soňra men oňa Taňryň sapal durmuşy bir jaý bolýança elimde girip bilmen. Bize üdümüň meýwesini merhemet eden, ey Taňrym, biz sana minnetdardyrys. Alyň hemmesini özüňiz paýlaşyň. Men size aýtaýyn, tä bagtly durmuşa ýetýänçä üdümüň suwuny datyp bilmen. Bize yiyecek çöregimizi bağışlan. Kudreti güçlü Hudaý, biz sana minnetdardyrys. Biz hiç sebepli hainlik bile satılyan men bedenim. Şu hainlik amala aşırlarını meni ýatlardyňyz. Şüküýet edäki täze ögütdiňen men ganym. O siziň üçin nöküler. Ene de maňa dönüklük edýäniň eli ýanymda, şu supraň başynda. Näme de bolsa insan ol Hudaýyň buýruny ýoly bile barýar. Ýöne şoňa dönüklük edýäniň dat günni. Bolup bilmez. O bolup bilmez. O boljak zat däl. Dönüň adyny aýt hökümdar.
Tezin ýaşalygyňyzy birden ýaşykça urilse. Başlygym gullukça urilse. Şonna kim bolýar? Şonna har ýylan topraq maşyna gyşarp ýatanmy? Ýa-da oňa hyzmat edýän? Elbetde topraq maşyna gyşarp ýatan. Ýöne men siziň araňyzda diňe hyzmatkar hökmünde. Men ähli görün görgülemesi dem gördüňiz. Şoň üçin men size atamyň maňa wesiýet eden dünýäsyny wesiýet edýän. Bu dünýäde siz men toprağyň maşynyna iyi biçerdiňiz. Hem de tagtda oturup Israýlyň 10 karka neslini ýazgararsyňyz. Onun aramızda dönük yok da. Simon, saklan. Daýganyň buğdoy harpynyň saýlaşýaly, şeytan siziň hem ýagşyny ýamandan saýlap bilişiňiz synyýa. Emma men sen anamyň kemelmez ýaly, hem de sen dogry ýola düşüp, yaranyňy da ynandyrasyň diýip awadat etdim. Kudrety güýçli. Sen bilen dynanyda ölüme de gitmäge men taýýar. Kulak as Piotr. Horoz bir gedek gygyrýansa sen men tanymanyňa 3 gedek andy çerdiň. Men size aýakapy torbasy diýberemde ýetmeýän zatyňyz barmy? Ýokdy, hemme zat ýetýärdi. Şu günden başlap kimde halta bilen torba bar bolsa götürdün. Kimde pıçak bolmasa geymin satyp alsyn. Men size aýdýan. Kitapda ol hatda garakçylaryň hataryna da goşulypdy diýilip ýazylypdyr. Men hakda näme ýazylan bolsa bary ber jaý bolýar. Teret, ynha iki tane bıçağı var odurdu güçlü. Şolar yeterlikdir. Şoň bilen bir wagtda İsa'dan diýilmeň külkülüne düşen ruhany ýaşullar ýygnandylar. Şol aralykda şeytan İsa'nyň 12 aranlarynyň biri Ýuda Iskariyotyň kalbyna simildi. Öýüňiz azartmajak bolsaňyz awadat ediň. Ýuda Iskariyot İsa'ny bary ýok 30 sany kümüş teňe satdy. İsa insanyň günäleri üçin özüniň ölüminiň goýulýany bilýärdi. Onsoň ol wadat etmäge başlady. Ey atam. Eger de sen bazawy. Men duşumdan geçirmek merhemet etdim. Ýönür men ıhtiyarımda değil. Näme sen öz erkimde. Şo pursatda İsa'nyň ruhuny götürmek üçin asmandan bir perişte indi. İsa gara dere batypdy. Oň derler ullukan kan damjalary ýaly ýere damýady. Näme uklap ýatyrsyňyz? Turun. Hiç kim sizi ağdırmadı ýaly awadat ediň.
Yuda. Beýle ahlakly ýaňuly men tatýan malayma. İsa, biz onu bıçaklayalım mı? Onu häziriň özüne tutsak edin. Şüde yeterlikdir. Kuturat. Garakçy tutmaga gelen ýaly eliňiz gylyçly mene gitmäge geldiňizmi? Men her gün siz bile awadathanada bolýardym, şonda maňa el galdyraň dokduňuz. Inni siziň günüňiz geldi. Gara güýçler höküm sürge. Tutsak edin. Yetewan oğlum. Eskerler onu köşkat dediler. Ondan oňusundan gülmäge hem de maskaralamaga başladylar. Ha hökümdaryny wa. Ana ele hökümdaryny. Ben halayt bize näme garaşýar? Bizi halas eder misiniz Kudrat Güýçli? Bizi halas eder misiniz? Ineşide İsan ýanyna di. Men onu asla görmesem näme? Men bile dronlaryny gördüm. Hormatly adama hormat bilen seretmek ýakymlydyr. Senem şodan bir ahiri. Yok, o menne. Men muny İsa'ň ýanyna görünme antam içeyin. Bir de Galileýden ahiri. Ayrılsan ay. Men sen nämen gurrunly diýeňem bilenmok. İsa gaňrylyp Piotra seretdi. Şonu Piotr İsa'ň özüne şuun horoz bir gezek gygyrýança sen meni tanamaýanyňy 3 gezek ant çertiň diýeni ýadyna düşdi. Ey, Kudrat Güýçli, men günäkär, men günäm etdim. Men uly günä etdim. Tanrym ýalbarýar, men günäm etdim. Sen öwütleňi inkar edenlerine de sen biziň ata-babalarymyzy bagşlaýadym. Hatta sen gadaplananda da olary kırgına bermedin. Sen olur öýüň üçin hem öwüdüň üçin rahmet edin. Maňa sadyk kuluňyzy rahmet ey. Kudrat Güýçlüm. Inni seni kim urdu ha? Peygamber bolsaň bilde. Inni sen kim urar? Haklanın. Durun diýän men size. Onu geňeşeltiň. Tor. Ruhanlyň ýol başçylary İsa'dan soraw etmek üçin geňeşe ýygnandylar.
Bize ait. Sen şu ithamiyatı dileyen mi? Men aytsam, siz maňa ananmarsyňyz. Men sizden sorasamda siz maňa jogap bermersiňiz. Yöne inniden meylek Tanrı'nın perdendi kudreti güçlü Hudaýyň sag tarapynda oturar. Demek sen Hudaýyň perdendi de. O men şol. Eydi men kimin owtýar? Bunaka. Oň näme diýeni biziň hemmämiz eşitdik. Biz onu Pilatyň ýanyna gider. Owry, oňa jeda berme. Yer. Şeýlelik bilen İsa'ny Rim hökümdarlarynyň iň zalimi, müňlerçe adamyň haça çöýlenmeginiň sebäpkär bolan Ponti Pilatyň ýanyna alyp geldiler. Yer beýle iri gelip siz menden näme isleýäňiz? Biz sen ýanyňa adamlarymyz azyryan alyp geldik. O bazarda ibadathanada gozgoluňy çağırdy. Oňa näme jeda bermeli? Tostak etmeli. Oňa jeda bermek üçin men delil göremok, delil ýok. Onu ýagdyrýanyň sebäbi ol hemmeleri salgyp tölemäň diýip wagt edýär. Hemme ol özüne men hökümdardyryn diýär. Hökümdar? Sen Ýüdeýanyň hökümdary? Özüň şey diýdin. Ol wagtyny Galileýede başladyn. Hannem şu ýere geldi. Galileýada? Näme ol Galileýalymy? Beýle bolsa, oýoň bilen İrod paşa meşgullansyň. İrod häzir Ýerusalimdedir, şeýledämi? İrodyň ýanyna git. Hawa sen özüňe kim dirinliydin? Onun ol sen şähertler diýerler kimler? Adamlar gudurat görkezýärmişiň diýerler. An maňa da bir gudurat görkez? Ey hökümdarym, ol hemmeleň başyna ile azyrýar. Ol özüne men hökümdardyryn diýär. Hökümdar şümi? Edin ali edretlenler. Ona ceza vermeli. On Pilatın yanına eltin. O şon soruyan yeri. Ýönol, ölüm cezasyny berelýäli hiç üretmiş etmändir. Men buyurýan, onu madalca ýenjip, kowup goýbermeli.
Sen bayramçılık münasibetli bir adamı tuttuğluktan moşatmalı. Sen varavani adat et. Muňa bolsa ceza ber. Varavana da der. Onu haça çüyle. Ten, onu yenecek. Kendine bağırışacak, Dilat. Ne şu İsa? Ol hiç kimi yamanlık edin ola. Onu kaldırın. Märeke bolsa İsa'ny haça çöýlemek talap edýän gazaply galmagalyny dowam edýärdi. Onsoň Pilat Varavany azat etdi. Şo ferman bilenem İsa'ny haça çöýlemegi buyurdy. Geçmeye yol verin. Ayrılın. Çıkın beyler. Ertan'a kıyımla diye. Kıyımla. Tamam, tamam. Ayrılın beyler. Ayrılın diye. Dur. Dur diye. Eyten. Adın ne Ben Simon, Kirineyadan. Eylek geç. Yüpleri kediştirin. Başar. Eyvallasana. Hadi çekelim. Kırmayı da. Hadi be. Düşman rektarga. Kırmayı da. Geçmeye yol verin. Çekelim. Sen ağın ağlaya kudreti güçlü. Anha al, iç. Al iç kudreti güýçli. Yerusalemin venanları. Men üçün ağlamak. Özüňiz hem çağalaňyz üçün ağlak. Egerde gök tarap bile şey dileyen günler gelen bolsa, onu gurty bilen ähli bar. Sana Hudaý kömek etsin. Biz sen üçün dua okar. Eyvallah. Tezde aklar. Pedra. Ol. Eğer şunu yarayıp ol. Telefonlarına düş. Pedra. Ol diye. Bağırma. Bağırma dene. Ol.
Gidi kalman. Onu kaldırın. Kürtü belkiden. İpleri koy verin. Atam ulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürem bilen ok. Ol özgöleri halat edýärdi. Hanen ol özüni halat etdinna. Sen halat yer bolsaň özüň halat et. Al düşdä şu açdy. Hani sen öz gudratlaryň birini görken? Öňünden aýdylşaly İsa'ny iki sany garakçyň arasynda haça çöýlediler. Yüzlerçe ýyl mundan gölelik bilen aýdylşaly bar bir jaý bolýardy. Yönü koy geyim değil, tarlı geyim. Koyulur. Bunu yırtma. Bunu yırtma diye. Koyulur lan yırtma. Gel bizzat söyle. Gel bizzat söyle. Hani hangi? Bizzat söyle. Gel buyurun. Sen kaçaktı. Sen ağıttı. Yerini sen bunu ne etmekçi? İsa'ň baş ucuny Yudeýanyň hökümdary diýen ýazgyny kakyp goýdular. Sen Yudeýanyň hökümdary bolsaň özüň halat et. Egerde sen Hudaýyň ogly bolsaň, onu sen özüňem bizim halas et. Sen Hudaýdan gorkmaýanyň. Ol hem edilsen ki ali
Jeda hüküm edilipdir. Emma onun hiç kime eden yamanlığı yok. İsa sen öz sapali. Mekanına baranda meni atlığın. Sana söz veriyen. Sen şun men bilen cennete bararsın. Bugün örtanlardı. Birden günün guvarlap bütün yerin yüzüne tümlük ağırlaştı. Hem bir ağdayı 3 saatlap devam etti. Yerusalim'in ibadathanasının köpüsü orta arasından mevzulli. Atam. Men öz ruhumu sana tavsiyen. Yüzbaşı bu bolyan işler görün son Hudaya taqdim edip şeylediydi. Ey Huday günemet. Büyük keramatlı adam eken. Yaşıllar Geňeşiniň agzasy rehimli hem hakykatçyl, İsa garşy dilli uşagy gatnaşmadyk ýüze wagtly biri İsaň jesedini şemme unneçini jaýlamagy Pilatdan ruhsat aldy. Günämizi öt. Biz kudreti güýçliň jesedini uğra diýär. Uğra diberiň ýöne kiýdirek. Ýörüň, eýýem şenme güni ýetip gelýär. Şemmäň ertesi günü ýerden aýallar özleriniň taýarlan hoşhoý esli melhemlerini alyp öwliýa geldiler. Olar gowruň agzyna goýulan daşyň ýerinden süýşürilendi gördüler. Barsalar İsaň jesedi goýulan ýerine ýok eken. Siz canlyny öllüň arasyndan gözleýäňmi? O bir ýerde ýok, ol direlli.
Ol Henid Galileýede size aydın zatlar ýadyňyzdamy? Hudaýyň nefes ulu jinayetçileriň eline düşmelidir hemde haja süýlenmelidir. Üçüncü günü bolsa täzeden direlmelidir diýipdi. Daş düşürülüpdir. Onsoň barıp görsek, Gudroty güýçliň jesedi ýok eken. Näme? İsaň jesedi ýok eken? Soňra bolsa günýär ýalpyllap. Iki tane perişte peýda boldy. Siz näme? Janlyny öllüň arasyndan gözleýäňiz diýdiler. Bu hakykat. Bizi ananaýyn. Bu hakykat. Guburun içi boşdy. O ýerde Gudroty güýçliň jesedi ýokdy. Piotr, sen biden anay. Gudroty güýçli Isa iki tane şagirdine görünýär. Olar bolsa tolgunşyp, beýleki şagirdlerin ýanyna gaýdyp geldiler. Gudroty güýçli hakykatdan da direlipdir. Ol Simony hemmeleri aýtdypdyr. Ol bizim bilen ýoldan bar ýaka. Onu tanımadık. Çöregi dögen wagtynda bolyp biz onu tanadyk. Emausta, ol o ýerde näme işleýär? Salam adamlar. Siz näme gen görýäňiz? Onuň näme üçin şeýle pikirler kalbyňyzda ornaşýar? Men ellem maýaklamasyn edim. Maňa eliňizde urip görüň şonu men. İsadyň maňan artaňyz. Çünkü ruhta et bilesin bolmaýar. Siz meni görýäňiz ahyry men aýdanlamyň hemmeti bir jaý boldy. Men siziň araňyzda bolumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de könüliň aýdanlaryny men hakda onsoň ýalkaýjy elek bolar hem üçünçü gün ýene de direler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler. Bu olun günahları geçirir deyip yazılanlar bir jaý boldy. Sizi on şaýady, sizi atamyň wagt eden uçmadyny bererin. Ýöne atmandan emir bolýança şäherde bolarsyňyz. Hudaý size garaşyk etsin. Maňa ýeriň we göýüň hökümdarlygy berdi. Enne bolsa barın ähli halklary atamyň, oğlunyň hemde keramatly ruhyň hatyrasyna çokundurun. Olara men wesiýetleriň baryny bir jaý etmege öwredim. Ene menin ahirete şendi hemişe siziň bilen. Amin. Mukaddes ýazgylarda Hudaý Mesih dünýäniň halasýary bolmak üçin geler diýip aýdýar. İsa aleyhissalamyň durmuşy onuň hakykatdan da peýgamberler tarapyndan welillik edilen şahsiýetdigine şaýatlyk edýär.
İşaya peygamber şeýle welilik edipdi. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul doğurar. Bir näçe asyrlar geçen soň İsa'nın doğulmagy bilen bu welilik berja edildi. Mukaddes ýazgylar bu doğuljak mukaddes şahsiýet Hudaýyň oglu diýip atlandyrlar diýip ýylan etdi. Bu İsa'nın fiziki manyda däl, ruhy manyda Hudaýyň oglu diýilip atlandyrjakdygyny aňlady. Biz İsa aleyhissalamyň öz durmuşyny nähili ýaşandygyny görýäris. Ol adamlary kesellerden halas edýärdi. Olaryň günälerini bagyşlaýardy. Olary Hudaýa tarap gönükdirýärdi we Hudaýyň bagşalygynda yer berjek diýip wada edýärdi. Ol özüni olaryň deregine günä üçin gurbanlyk hökmüne hödürläp, soňra ölümi ýeňip täzeden diýerelli. İsa, "Janym menden hiç kim almaýa, özüm pida edýärin" diýip aýtdy. İsa aleyhissalamyň durmuşy diňe bir peýgamberleriň ýazgylaryny berja etmän, şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüniň hakykylygyny tasdiklady. Rebbim sözü saptyr. Rebbim, seniň sözüň ebedidir diýip peýgamberler ýylan etdi. İsa'nın özü şeýle diýdi. Gök hem yer geçer. Ýöne meniň sözlerim asla geçmez. İsa aleyhissalam bize bol elin durmuş vermek üçin geldi. Adam eren bagynda Hudaýdan boyun gaçyranyna, ol öz ýoluna ermegi saýlady. We onuň bu hereketleri onu yaradyjydan çetleşdirdi. Mukaddes ýazgylar bar günä etdi ve günäniň muzdy ölümdir diýip ýylan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňlady. Emma Hudaý Ibrahimyň oglunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimize ölmek üçin İsa Mesihi iýberdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden diýilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine erýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennetde Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şunu hem İsa aleyhissalam her adama hutşu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine ýermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňlady. Onuň aýdýan zatlary bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony ana markaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rebbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rebbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime kulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip,
Onu söýüp ýygyna ýerýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onun ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ygtyýar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.